Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuhu Men Juma Sapar Türkmen Beýik Türkmen Birliginden inşallah Teala Rabbil Alemin Bu günki dersimizde bu günki inşallah mewzumyzda näme geçes Türkmen taryhyny öwrenip geçip bilip durduk eziz gadyrdanlar Alhamdulillahi Rabbil Alemin geçenki dersimizde Göktürkler hakynda geçdik Hunlar hakynda geçdik imkany gadar aýtyp berdik Bilýäs biziň ata babalarymyz beýik dünýäde döwletler guran, mundan soňra-da inşallah gurýas, ýene hem gurup gelen adamlarys bizler. Biziň taryhymyz 4000, 5000 ýyllardan bäri näme, bu köne dünýäde barys elhamdulillah, biziň barymyzy hemme bilýä, hemme gördi, biz bütün dünýä ilim, irfan getirdik, adalat getirdik, hem-de şeýdip adamzadyň iki dünýede saadatly ýaşamasy üçin hyzmat edip geldik. Bismillah. Başlaýas. Bu günki taryh dersimizde, türkmen taryh dersimizde Garahanlylar hakynda ýa bolmasa Karluklar hakynda gepleşýäs. Biziň dädelerimiz Göktürk ikinji Göktürk döwleti ýykylandan soňra bu Çin, bu Kitaýlar bizi herekete geçmege başlady, bizi öldürip, kesip ýok etmege herekete düşdi bular. Çinler. Biziň dädemiziň duşmany, atamyzyň duşmany, ynsanlaryň duşmany bolan Çinler bizleri, türkleri Karluklary, oguzlary, kypjaklary ýok edejem, kendi dinime geçirejem diýip herekete başlady. Ýöne biziň ata-babalarymyz geçmedi. Ölsek ölýäs diýdi, emma biz hiç haçan başga dine geçmeýäs. Ölsek ölýäs, ýöne biz Çine näme egilmeýäs, Çine el bermeýäs diýdi. Biz duşmana diýdi, elimizi bermeýäs diýdi, elimizi berenden elimizi kesip taşlaýas diýdi biziň türkler. Alhamdulillah Rabbil Alemin 751-nji Ýylda, 751-nji ýylda dokuzynjy iýulda, ýa bolmasa dokuzynjy temmuzda Talasda nä boldy? Abbasileriň ýardamy bilen Çine garşy savaş başlady. Biziň dädelerimiz, biziň dadalarymyz, atalarymyz näme etjegini bilmän duha näme boldy? Abbasilerden, Abbasi halyfatyndan musulmanlardan kömek sorady. Şo mahalynda. Abbasilerden kömek sorady. Şonda Abbasiler bilen biziň kurtlar, musulmanlar bilen bozkurtlar, biziň atalarymyz Karahanylar bir bolup Çine garşy savaşa başladylar. Gyrgyzystanyň Talas diýeni, Talas diýen Atlak diýen ýerinde 751-nji ýylda dokuzynjy temmuzda bu çinleriň hepbesini dogradylar, kesdiler, kesdiler. Musulmanlar Allahu Ekber diýdi, biziň türkler u diýdi, hepini gebertdi, ýok etdi. Alhamdulillah Rabbil Alemin biziň türkleriň taryhynda ýeni taryh başlady. Näme? Türkleriň islama girmesi boldy. Bilýäňiz biziň atalarymyz türkler öňki Nuh pygamberiň şeriatyna gelýärdi, ýa bolmasa Zülkarneý aleýhissalamyň şeriatyna gelýärdi. Din tek taňrylyk dinine gelýärdi. Biziň türkler hiç haçan Allahdan başga, Taňrydan başga, Hudaýdan başga hiç kime ybadat etmedik millet bizler. Gabyra sygynmadyk, aýa, ýyldyza butparaz olmadyk alhamdulillah. Türkleriň islama girmesi başlady. Nätip başlady? Musulmanlar uruş duga biziň türkleri görse bu musulmanlar öňki musulmanlar ýaly däl. Bular adamlary hemmäni bir bir göz bilen görýär, tek göz bilen bakynyny bildi-de Allahu Ekber diýip uruşýar musulmanlar. Şonda biziň türkler aýtdy ki, Allah diýen kim diýip soranda aýtdy ki, bu Allah diýdi, seni hem meni ýaradan beýik Ilah diýdi, Hudaýyň ady diýdi. Şonda biziň türkler aýtdy ki, biziň hem Taňrymyz bizi seni ýaradan diýende aýtdy ki, musulmanlar, Allah täze din goýberdi, täze pygamber goýberdi, Muhammet diýenip aýtdy. Bilýäňiz, islam dini gelende Muhammet pygambere goýberdi Allah azze we jelle, araplar kabul etmedi. Araplaryň dini putparas bolan. Araplaryň dini putparas bolan. Ýöne köp adamlar aýdýar ki, islam dini bu araplaryň dini, bu ýahudyň dini, bu orsuň dini, porsuň dini diýýär. Ýok, islam Allahyň dini. Şonuň üçin Allahyň dini. Pygamber ýöne Muhammet alaýhyssalam boldy-da, Muhammet araplardan geldi. Meselem, hristianlar Isus ýewreý ýa. Ýöne ýewreýler ony ýaman görýär. Isus ýaman görýär. Şolar ýaly boldy. Şeýdip biziň atalarymyz, dädelerimiz islama tanyşyp geçmäge başladylar elhamdülillah. Biziň oguzlar birinji bolup geçdi. Şoň üçin biziň oguzlaryň ady näme? Türk iman ýa iman eden türk ýa bolmasa türkmen diýip ad aldylar. Köp adamlar aýdýar, gör türkmenler diýip mejbur bolup geçdi islam dinine bolmasa geçmeýdi diýip. Aý agzyň daşdan dolsun eý kapyr it. Türkmenleri hiç kim mejburlap dine geçirip bilmeýär. Ynha gördügä Çingiz han geldi. Çingiz han gelýär mundan soň dersde. Çingiz han gelip Köneürgençde. Kiçik çaga barmy, aýal barmy, gyz barmy hemmesini öldürdi, öldürmezden önçe aýtdy. Sizler biziň şaman dinine geç diýdi, hemmäňizi öldürmeýän diýende biziň türkmenler ýok bol diýdi. Soňra Rossiýa imperiatorlygy, Rossiýa, Russiýa gelip bizleri hristian dinine geçirjek bolup öldürdi, gyrdy, mesela Tagtadaky Porsy galasynda ýa bolmasa Gökdepede nädýän biziň ejekelerimizi zorlady, atalarymyzy öldürdi, hristian dinine geçirjek boldy, geçdimi? Geçenak. Ondan soňra kommunistler bula geldi Karl Marks, Engels, Lenin, Stalin diýen diktator kapyrlar geldi näme? Bizi ateist etjek boldular. Boldumy türkmenler? Elhamdülillah bolmady. Bir iki sany akmaklar geçen geçdi diýmeseň, şu günki ýaly mesela bir mini ýubka geýeniň çagalary hristian dinine geçdi diýmeseň, ýöne musulmanlar, biziň türkler hiç haçan dine geçmedi. Çünki ynanyşda, ynanyşda. Näme? Mejburlap geçirip bolmaýar. Çünki la ikraha fid-din diýýär Kuranda-da. Şonuň üçin biz bir adamy mejburlap geçiribilmeris. Diňe ýagşylyk bilen, gowy söz bilen geçirýäs, alhamdulillah. Şonuň üçin türkleriň islama girmesi başlady haçan? 751-nji ýylda dokuzynjy temmuzda, ýagny iýulda başlady. Şonuň üçin biziň beýik baýramçylyk boldy. Bizlere alhamdulillah robbil alemin iki dünýede saadatly bolduk. Soň islam dinine geçenden soňra türkler bar ýa, şo eýle bir hyzmat etdi ki bütin aleme, adamzada hyzmat etdi ki, Başga milletler tek araplar bile, farslar bile beýle hyzmat edebilmedi. Enşallah gelende aýdarys. Türkleriň islam dinine geçme sebäplerinden birisi Nuh pygamber boldy. Çünki bilýäňiz biziň ata-babalarymyz Nuhuň Ýafiz diýen oglundan gelýär, türk diýen oglundan. Nuh pygamber. Kuranda-da Nuh diýen süre bar. Ondan soň tek taňrylyk, diňe bir Allaha ynanmaklyk. Diňe bir ilaha Hudaýa ynanmaklyk. Mesela biri birisi aýtsa ki, Hudaý bilen Allah bilen ortada men posrednik bolýan diýip gelse, ýok, beýle zatlar ýok. La ilahe illallah. Bir sany ilah bar, Allah. A köpüsi aýdýar, üç bar eken, Hudaýyň ogly bar eken, gyzy bar eken, heleýi bar eken, ýegenleri bar eken diýip dur-a. O biderek gürrüňler olar. Hemmesi akmak gürrüňler. Jennet, jähennem bar. Tek taňrylykda-da biziň ata-babalarymyzda jennet, jähennem bar, yslam dininde-de bar. Ondan soňra-da biziň ata-babalarymyzda gyzyl alma diýen akyda bar. Näme? Güneşiň düşen ýeri biziňki, atymyň basan ýeri biziňki diýer Atilla. Şonuň ýaly yslamda-da jihat diýeni bar. Ýagşylyga, iýilige çagyrmak, näme, hyzmat etmek, Allahyň kelimetullahyny, näme, aly etmeklik bar. Soňam yslam türkler üçin boldy, türkler-de yslam üçin boldy, maşaallah. Nädip? Eger şonda abbasylar, musulmanlar gelmesedi bar ýa, bizi Çin kesip bitirýärdi, iýerdi bizi, ýok ederdi. Alhamdulillah geldi. Soňam biziň türkler islam üçin hyzmat etdi. Enşallah ýakynda görýäň. Şo biziň Gaznawiler, Mahmut Gaznawiler nämeler Hindistana islam dinini ýetirdi. Meselä Seljuklylar Anadolyýa getirdi. Osmanly bütin dünýäge islam dinine hyzmat etdiler. Alhamdulillah Rabbil Alemin. Şonuň üçin biziň ata babalarymyz diňe bir özi musulman bolup galanak, bütin alamlary islam dinine çagyrdy, hyzmat boldy, adalatly hökümdar hökümdarcylyk gurdy enşallah. Bizlerem şol ýaly büyük döwletler gurmak gerek. Hemem näme bardy? Zülkarnaýn. Kuranda aýdýar-a. Ýes'elûneke an zilkarnaýn diýýär-a. Zülkarnaýn aleýhissalam hakynda Kurany Kerimde bar. Şu Zülkarnaýn aleýhissalam şu Mete han diýýär, Oguz han diýýärler köp adamlar aýdýar ki, şu ýan tarapda bir ohan padyşah bolupdyr diýip. Ondan soňra biziň ata-babalarymyz Türkmenler islam dinine geçdiler alhamdulillah akylan hem nakylan boldy ondan soňrada alhamdulillah islam dini hyzmat boldy bu hazirki türkmeniň duşmanlary näme diýýär äý sizler araplaryň dinine geçip ýöňüz sizler diýýär ýok araplaryň dini putparas bolan müşrik bolan Allah bilen ortaýa posrednik goýarlar islamy islam dinine mejburlyk ýok onsoňam ýene bir gezek aýdýan türkmenleri ana russiýa gelip Skobelskiý diýeni gelip Gökdepede nädýän biziň ejekelerimizi öldürdi, zorlady, çagalary öldürdi, gan gusdurdy, hristian dinine geçirjek boldy, geçdimi? Geçmedi alhamdulillah. Soň SSR geldi. Näçe ýyllap biz atamyz obezýan, mamamyz maýmyn, atma maýmyndan bolduk, şimpanzeden, gorilladan bolduk diýip adamlary okatdy. Aý bir iki sany geçen bolsa geçendir indi. Ýöne köp adam geçenak alhamdulillah. Ýa bolmasa Çingiz han gelip özüniň Şaman dinine geçirjek bolup hereket edip gördi, geçdimi? Geçmedi alhamdulillah. Şonuň üçin bizlerem aýdýarys ki, biz türkmeniz, biz oguzuz, biz türküz, biz insanyz, biz Allahyň dininden başga hiç bir dine inşallah geçmeýäs. Biz Allahdan başga hiç kime ybadat etmeýäs, egilmeýäs, diňe Allahyň sözi biz üçin ýörüýär, geçýär diýip aýdýarys. Hemem bu haram diktatorlara, bu kapyr zalym padyşahlara-da boýun egmeýäs inşallah. Şonuň üçin biz ata-babamyz kimdigini bilsedik bar ýa, beýdip Azara galyp gezmezdi. Hasratana türkmenler beýdip biri-birine tireparazçylyk, milletparazçylyk bolup gezmek umuman samsyklyk. Ine, islam dinine geçdile geçende o mahalynda ýomudam ýok, gökleňem ýok, teke-de ýok, aklaňam ýok, çowduram ýok o mahallarda. Ine, alhamdulillah islam dinine. Häzir indi muňa mende şu KGB-nyň akmaklary orta od atyp dur. Muňa-da biziň bilmedik türkmenler biri-birine duşman. Ýok, biziň hemmämiz insanyz. Kim bolsa, türkmen bolsa-da, bolmasa-da, musulmanmy, kapyr bolsa-da bize duşman bolmasa, biz oňa duşman dälis. Birinji duruşda hemmämiz adamyň çagasyyz ýa. Şoň üçin inşallah Teala Rabbil Alemin bu aýdylyp duran türkmen taryhlary Türkmenistanda-da okap bilmeýäň, dünýäde-de ýok köp ýerlerde. Ana şo Saparmyrat Nyýazowa biziň kakalarymyz, atalarymyz aýtdy ki, şo türkmeniň taryhyny ýazmaly, öwretmeli halka, film çykarmaly, kino çykarmaly diýip aýdanyny kabul etmedi. Häli çenlem çykarylanak. Şonuň üçin inşallah bizler inşallah hakimiýete gelýäs, türkmenler birleşýär, ýene beýik türkmen birligini gurdyk inşallah şeýdip insanlara, türkmenlere hyzmat bolýar. Hemmäňize Allahyň salamy bilen iň soňunda Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuhu diýýän.